Hello guys, how are you? Yadelaňyň nähili? How are you? Yadelaňyň nähili? How are you? I am good. I am good. I am fine. Right? I am fine. So, şuň bilen ingliz diline greetings. Saglyk-amanlyk soraşmagyny öwrenýäs. Ondan başga da bilen bu ingliz dilini adamlaryň daşky-keşbini we häsiýetlerini ingliz dilinde aýtmagyny öwrenýär. İngliz dilinde salamlaşmak üçin hello, hi and hey. Şu üçsini ulanyp bilýär. Hi, ýadym hello, ýadym hey. Ondan başga da bilen egerde ýerden bir bilen görüşýän bolsaň, onda good morning diýär. Okay? Good morning. Good morning diýip girip bilýär meselem. Gün örtän barýan bolsaň, ýa-da günni, onda good afternoon diýär. Good afternoon. Okay? Good afternoon. Egerde akşamlyrak barýan bolsaň, good evening diýär. Okay? Alttan soň. Onda bilen hello, hi, hey diýip bilýän ekenik, right? Ondan başga da good morning, good afternoon, good evening diýip bilýär. Okay? So, egerde gowmya diýilen diýjek bolsaňyz, onu how are you diýip sorýaňyz. How are you? How are you? Okay? Hello, how are you? Diýär. I am fine, thank you. And you? I am fine, thank you. And you? So, how are you? I'm fine, thank you. And you? Just great. Got two away, right? Just great. Ýadym not bad, ervetdäl. Not bad. Hana azıcık praktik edelik. Hello. How are you? I am fine too. Thank you. Menem go diýdim. Okay. How are you? Elbette resmi görnüşi, ýöne gepleşikde datda how is it going diýip bilýär. What's up diýip bilýär, right? Gelin ilki bilen ingliz diline adjective yani sypatlar näme we nouns atlar näme şoňa seredelik. Egerde at boljak bolsa kim, näme, nire diýen soralara jogap bolmaly. Yani hereket däl, bir zat sypatlandyrýan, bir zat däl. Ýöne at. Meselem kim gyz, right? Ýa-da kim muallim, nire owa, nire şäher, right? Ýa-da näme alma, televizor şolar ýaly, okay? Adjectives also, adjectives they give more information about nouns, okay? Atypatlar bolsa atlar barada hatam köp informasiýa, hatam köp maglumat berýär bize. Meselem aýdalyň men gyz diýsem, owadan gyz diýip bilýär. Gyz meni taýda at hökmünde ulanýar, eger men owadan diýip şonu sypatlandyrsam, onu men sypat hökmünde ulanýar. Ýa-da muallim diýsem, kim muallim, right? At. Ýöne eger men akylly muallim diýsem, onu men sypatlandyrýan onu. Okay? So meselem seredin. A teacher, muallim. Ýöne eger men a nice teacher diýsem, onu goja muallim diýän, right? A nice teacher. A nice teacher. A girl, gyz. Eger men a beautiful girl diýsem, onu owadan gyz diýän, right? A student, okuwçy ýa-da talip. Eger men a smart student diýsem, onu akylly okuwçy diýän, right? So a book, kitap. Eger men an old book diýsem, onu köne kitap diýän. So a pen, ruçka. A good pen diýsem, gowy ruçka diýän. Onu egerde siz ýöne köýje at goýsaňyz, siz o barada hiç maglumat bereňok. Ýöne adjektiv goşsaňyz öňüne, ýani sypat goşsaňyz, siz şu ady sypatlandyrýaňyz we o barada has köp maglumat berýäňiz. Now look at these adjectives, okay? Gelin şu sypatlara seredelik. Bulan hemmesi adamyň daşky-keşbini maglumat berýän sypatlar. Meselem seredin short, medium height and tall, okay? Short, medium height and tall. Okay? I am tall. Okay? Men uzun. Good. So short, gyzka, medium height, orta boylu, tall, uzun. Heavy ya da fat. Semiz demek, semiz yani ağramlı semiz. Ona heavy hem diysek öyle, fat diysek hem öyle. Aslında heavy'nin gönümaniyse ağır öyle. Yani adamlara da fat birazcık grubrak gelýär, gödürak gelýär. Şoň üçin heavy diysek öyle, right? Heavy ya da fat. Medium, orta, for example, I'm medium. So slim, hor, ýöne gaty hor däl. Ortaça, hor. So thin, gaty hor, okay? So meselem gaty hor bolsalar thin diýerler, ýöne owadan hor bolsalar slim diýerler, okay? So for example, you are slim, right? I am medium. So handsome, beautiful and ugly. Handsome gelişikli owadan ýöne erkek adamlara diýerler. Biz erkek adamlara beautiful diýip bilemdik. Erkek adamlara handsome diýmeli bolýar. Meselem my father is handsome, okay? So beautiful owadan, my mother is beautiful, right? So ugly owadan
So ugly o dönel korkunç bolýar. For example, that pillowcase is ugly. Ol ýatykdaş korkunçrak. So not beautiful. Okay, so I don't like this word actually. Men without the gatwar halamak men not beautiful diýenim go waryan. So men gonna ugly rather grubrak gelýär. Okay, korkunç diýip oturmak. Strong and weak. Strong and weak. Okay, strong güçlü bolýar. Weak gaty slaby goşak bolýar. For example, my little brother is very strong, right? Men kiçigim gaty güçlü, strong. So weak goşak. Okay, I'm so weak when I'm sick. Men gatsana ketelemde weak goşak bolýar. So young and old, right? Young demek yaş, mesela men yaş, I am young, right? Old demek garry bolýar, garrak adamlara. My grandfather is old, for example, right? Ýöne orta ýaşlylara middle aged diýär. Okay, so for example, my mother is middle aged. Onu gaýtalalyň. Young, old, strong, weak, beautiful, handsome, fat ya da heavy, medium, slim, thin. Okay? Fat ya da heavy, medium, slim, and thin. Short, medium height, and tall. Short, medium height, and tall. Gelin ştaýda görkezýän suratymy sypatlandyralyň. Is she short or tall? Uzun ya da gysgamy? Is she short or tall? Yes, you are right. She is tall. Okay? The next. Is he handsome or beautiful? Is he handsome or beautiful? Yes, you are right. He is handsome. Is she slim or fat? Yes, she is fat or heavy. Is he strong or weak? Yes, you are right. He is weak. Ine seradyň sözlemde I bilen em gelýär, we, you, they bilen are gelýär, he, she, it bilen is gelýär diýip biz emizalary geçdik, right? Ine seradyň haçan siz birini sypatlandyraňyzda daşky-keşbini bolsun, karakteri bolsun, siz kim ve emizany goýaňyz. Okay? For example, she is beautiful, right? Ol owadan. I am young, men yaş. They are handsome, olur görmegöy, right? We are middle-aged, biz orta ýaşly. Görýäňiz siz kökmen kim, tamam to be işlini goýaňyz. Siz bärde she, he, it, they ederek adamlaryň atlaryny goýup bilýäňiz. Meselem they boljak bolsa olur. Mähri bilen merjan meselem, right? Mähri bilen merjan owadan nijak bolsa, onda men mähri and merjan are beautiful diýen ýa-da they are beautiful diýen, right? Ya da meselem she is middle-aged diýmän, men my mother is middle-aged diýip bilýän, right? Ol orta ýaşly ya da men ejem orta ýaşly, right? Gelin indi bolsa adamlaryň häsiýetlerini baglanşyk käbir sözlerden öwreneliň. Personality diýmek adamyň adamkärçiligi, häsiýeti. Funny gülkünç bolýar. For example, my little brother is funny, right? So shy utanjaň bolýar. My mother is shy, right? Men ejem utanjaň. So nice goja bolýar. My teacher is nice, right? So, polite, mulayim gödök däl bolýar, polite. For example, I am polite, right? Or you are polite. So, intelligent, akıllı bolýar. Our teacher is intelligent, right? Biziň muallimimiz gat akıllı, intelligent. So, hardworking is işeňir. So, serious is agras, right? So, like, agras oňal gülpäp berenok. Funny, tersi antonymy. So, quiet, yuwaşça. So, smart, olam akıllı. Rude, gödök, right? So, quiet alamda talkative hokman bilmeli. Talkative köp gepleýän bolýar. Talkative, okay? So, ýene bir gedek yuwaşçadan. Funny. Shy. Nice. Polite. Intelligent. Hardworking. Serious. Quiet. Talkative. Smart. Rude. Lazy. Okay? Gelin indi bolsa birazcık praktik edelim. Are you lazy? Tidyaltamy? Yes, I am. Eger de hawa bolsa, no, I'm not. Yok. Right? Are you intelligent? Sen akıllymy? Are you intelligent? Yes, I am. No, I'm not. Right? Are you hardworking?
Denişeňirmi? Yes, I am. No, I'm not. Okay? Is your sister polite? Is your sister polite? Yes, she is, or no, she isn't. Are you shy? Yes, I am, or no, I'm not. Okay? Yine de siz bir adamların iki zat aýdyňyzda and goşup bilýäňiz. Sebäbi and demek we demek. Okay? For example, I am funny and talkative. Okay? My brother is polite and smart. My mother is hardworking and nice. Okay? And. Şonuk bilen bu temanam tamamlaýar. Gönükmeleri işläň, videolary görüň. Bu videonam gaýtalap görüň, bölükleri bölüp görüň. Size İngiliz dili öwrenmek gyzykly gidip barýandyr diýip umyt etýär. Indi sapakda görüşýänçek.